Diňleýjiler, Maýkop şäherinde türkmenleriň çerez çur köpelmekligi sebäpli bankomatlar ýetişip bilenok. Häzirki wagtda Visa kartlaryň aşa ýyl geçdigiçe, aý geçdigiçe köpelýänligi sebäpli kartlar banklar we doňduryljakdyr. Munuň. Alo oglum puluňy uratdym ýa kaka erkek azrak sowuk eýleň pul ýa. Görýäňmi, iň soňkuja şerebim şu. Jennet, gaýrat edip, maňa 50 dollarjyk karz beräýse, Jennet. Kartyma geçdi, berjek, Jennet. Şunuň prosentini alaryn. Ýöne puluň bererin, Jennet. Ýör, mežnarodna sprawka adymyzy ýazaryp gaýdaly, Jennet. Sen şujagaş ýerde garaş, Jennet. Içinde türkmenkä. Meň ýekeje haýyşym bar. Şu hepde kim öýüne gidip barýan bolsa, ýekeje dokument, ýekeje dokument äkidip beräýsin. Puluny berjek. Berjek. Balam diňle bulaý hiç hili kartdan pul çekip bilemok berjek şol 30 dollaryň ynanaý berjek indiki aý gelsin pulum berjek Haçan hökman.